teswir ýazýarlar, kommentariý ýazýarlar. Hany seň kakaň, hany şol kakaň bolup oýnan Aman kaka nirde, näme işleýär, näçe ýaşynda, maşgalasy bilen tanyşdyr diýip kän bize seslenme geldi. Şonuň üçin ýörite siziň şu myhmançylykda şu zatlary bir muşdaklarymyzyň haýyşyny Aman kaka şu muşdaklaryň esasy gyzyklanýan nemesi bir-iki sany sorag berjek boldy ýadatjak gel. Hä boldy boldy. Şu aslyňyz nirden siziň? Meň aslym Mäne obasyndan. Kaka raýonynyň Mäne obasyndan. Ha, Mäne obasyndan. Onda kim kime söýüp aýtdy birinji? Birinji men aýtdym. Birinji men aýtdym. Birinji sen aýtdyň. Onda men näme öýlenen demde kanikula yzyndan gitýärdim-de özüm ýörite. Bä, nähili söýgi hä, tüweleme. Onuň poýza gelýärkäk şo minenimizden tä açyk-açyk gelýänçä Ýalbaryp gelýär. Tüweleme, tüweleme. Näçinji ýyl toý etdiň? 70, 67, 70, 70-de-de. Ýetmişde. Tüweleme, tüweleme. Näçe çagaňyz bar? Tak. Iki gyz, bir oglan. Iki gyz, bir oglan. Durdy jany tanýan men ol Durdy. Durdy iki gyzam çykan gyz. Tüweleme. Agtyk näçe? Agtyk hersinden ikisi. Hersinden tüweleme, tüweleme. Ömür uzak bolsun. Ýene bir bir soraýan zatlary bar, köplenç muşdaklarymyzyň. Satyra nädip geldiň sen, kim getirdi? He, birinji näme? Ýa menem alsaňyzlar, menem alsaň menem satyra oýnaýyn diýdiňler, näme? Şu degişmeler dünýäsine nädip geldiň sen? Men baba ilki Spokoýny teatrda işläp ýördüm, sen bahana bolduň. Men bahana bolupdyryn. Sen bahana bolduň. Aman kaka, sen meň kakamyň roluny oýnap bersene diýen sen. Eee, men ýadyma düşen-a, görýäňmi, men sebäpkär bolupdyryn. Hawa, sen sebäp bolduň. Kakam. Sen diýip, aý, men diýdim, o kyn görýän, o oýnaýmaz o telewizor zat diýip etmejek bolman sen. Aý, ýok, sen oýnamasaň bolanok diýip, ondan şeýdip ýalbaryp ýakaryp äkitdiň-dä. Aý, ondan şeýdip gidiber diýdi yzyna. Dogry, dogry. Hä, dogry. Ondan köplenç soňundan bir efire zada gitdi, degişmeler dünýäsi. Ikimizi şeýle bir neme görýärler, meňzeş görýärler-dä. Hemme bir häsiýetlerimiz hem bir müçämiz hem meňzeş görýärler-dä. Gaty bir ýerine düşen keşp-dä, ýerine düşen keşp. Kakaň ýaly edibem oýnadyň-aý sen. Öýrüljek bolanda bir gynandyň, bir gynandyň. Maşyndan açyk sönýän gapy diýip düş maşyndan. Ýa senem ýes diýip sesi mylaýymjara geldi. Näçe ýyl ýaşaşýaňyz indi tüweleme? Näçe boldy wagt boldy indi? Ýetmişden bäri hasapla. Ýetmişinji ýyldan bärimi? 80, 90, 2000, 2010, 2020, 55 ýyl. Berekella. 55 ýyl tüweleme ýaşaşýar bileje agtyklary bar tüweleme nesip bolsa şowluklary bolar Aman kaka. Hudaý ýetirsin. Hawa hawa hemmämize Hudaý ýetirsin. 50 ýaşdan soň adamyňy gorap urýan eken keselläýmesin diýip. Kän kän agram söz diýesiň gelenok. Goraýaň senem muny. Hä men goraýan biýem meni goraýar. Käte gaharymyz gelse neme etýäs. Ýuwdaýaň gaharyňyzy. Biriňizi ýuwutýas. Biriňizi. Aman kaka. Bir zat barda adamyň ne durmuş ýoly barda geçen ömri bar. Şol sungat adamsy bolsun başga işde işlesin şuň özüniň bir bir hili manysy bolýada. Indi sen şu durmuşyň geçen manysyna nesip bolsa indiki ýylyň maý aýynda belli gününi aýtjak däl. Aýtsam onnoň hemmäň güpür-güpür gelersiňiz Aman kakamy gutlamaga şonuň üçin biynjalyk etmäliň. Indiki ýylyň 26-njy ýylyň maý aýynda Aman kakamyz rowna 80 ýaşaýar. Nesip bolsa Allajan 80 ýaşa Alla ýol bersin. Aman kaka şu ýaşan ömrüň şu geçen ýoluň manysyna nähili düşünýäň sen näme edip düşünýäň sen manyly ýaşapsyňmy ýa nähili döwürleri başyňdan geçirdiň umuman nähili baha berýäň sen geçen ömrüňe? Ine, geçen ömrüňde ine şu wagtky näme iş eden bolsaň, näme iş döreden bolsaň, ondan sen pikir etseň oturyp-oturyp, men ine ir-güýç adada uçmaly-da. Uçmaly, baka gitmeli. Uçup gideňsoň baka yzyňda Meň pikirim, seň gürrüňiňi etseler, Hä, Aman kaka ine şuň ýaly keşpleri döredipdir. Ýagny indi şeýle adam bolup geçipdir. Hojalygyna şeýle berlen adam bolupdyr. Şeýle näme edipdirler diýip adyny tutsalar manyly ýaşadygymmyka diýip pikir etýän. Ine, ine muşdaklarym, Allajan, ine iller. Şa Hudaý ýetirsin. Çowluk söýmek. Geljekde Aman kakamyz Çowluk söýüp, ýuwlugam görmek miýesser etsin. Arzuw edýäs. Dönli gelneje ikiňize-de bileje goşaja garraň, goşaja ömür sürüň. Çowlugyňyzyň durmuşyna guwanyň, bagtyna guwanyň. Şundan boljak. çaga siziň ýüwrügiňiz bolýar. Ýüwrügi görmegem miýesser etsin Allajan. Şoň elinden käsejikde edip suw içmek miýesser etsin Allajan. Esasy şu maşgala agzybirlik dileýäs. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Sag boluň. Hemmäňiz ýagşylykda ýatlaň tüwelemine halypalary. Ine bu zatlaram ýörite size türkmen telekeçilerimiziň hormat edip ugradan zatlar, sowgatlary. Olar Aman kakalara barýan diýsem, onda hökman biziň adymyzdan diýip ine bärde Yhlasjan, Yhlasjan Zyýat Hiliň ine tüweleme ýörite ýolbaşçysy Yhlasjan ugratdy. Ine bi Batyr diýip inimiz Batyrjan gara malina. Bärde bu zatlar käbiri bitenok. Bi daşary ýurtdan gelýär. Ýörite Aman kakamda diýip ugratdy. Jeren gelneje size. O gülem Kakajan. Hawa Kakajan. Läle gülleri, läle gülleri ýörite ugratdy. Hawa taýýar eken sowgatlar üçin menem gaty minnetdar. Häzirlikçe nesip bolsa bu soňy däl, indiki geljek halypalar bilen ýene-de ýakynda görşeris, beýleki halypalar bilen tanyşdyrarys. Paka paka sag bol.